لأهل المشرق. Peygamberimiz bir vaqtcha yanqı buraydı. Müslüman molli 70 nefer oğlutsa Müslüman molli. Şoňa Peygamberimiz ve Hakim ibn Amr 2 nefer aydypdyr. Siz Meşrik tarafın gözü ýok adamyň gözü suwsap duran adamlaryňda çeşmesisiz diýipdir. İkisiniň de makbareti ýerde Marada, Türkmenistanyň Marasynda. Resulullah can dünýeden geçenden sonra din ýaýry diýil, İslam ýaýry diýil. Bikar oturmaýly diýip gelip Medine-i Munawwara garp tarap, Gunmatar tarapda Peygamberimiz aýdypdyr: "Ey Burayda we ey Hakam, siziň ikiniz gündoğur tarafyň çeşmesidirsiňiz, nurdirsiňiz" diýipdir. Şu ikisi de soňram gelýär, Horasan tarafa gelip Mardada galyp ilm seçip şu mahalla